Türkmenistanda şol sany Aşgabatda dollaryň gara bazardaky narhlary soňky ençeme ýylyň dowamynda rekord derejesine baryp ýetdi. Şu günler dollar söwdegärleri 1 Amerikan dollaryny 11 manatdan satyn alýarlar, satanlarynda bolsa 11 manat 50 teňeden satýarlar. Ýatlap geçsek, täze ýyl bayramçylygynyň öňýände, ýagny geçen ýylyň ahirinde dollaryň gara bazarynaky narhy gymmatlap, şonu 1 Amerikan dollaryny 9 manat 80, 10 manatdan satyn alyp, ilaty 10 manat 20 teňe, 10 manat 40 teňeden satýardylar. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, bu tendensiýa geçen hepdeniň ahirine çenli dowam edip, 17 ýanwardan bäri dollaryň gara bazarda gaýtadan gymmatlamagy dowam edýär. Hatda dollar söwdegärleri 1 Amerikan dollaryny ilkinji gedek 12 manatdan hem satandyklaryny aýdýarlar. 2 has bir kısırmış gelen adamları dolarların 12 manattan satına alınmağından satınlıklarının dolarların karabağlar sevdiğerleri tasdik ediyeli hem de kısırmış dolarları verip olup dolarları satın alırlar ama ediyorlar. En tek bu Türkmenistan'la hiç vaat yetmedik baha karabağlarda dolarların 12 manada satılmağı. Dip Aşgabatly ýazyjy we synçy Murat Bugaýew aýtdy. Türkmenistanda dollaryň gara bazardaky sowdasy ýa-da onu dollaryň barha gymmatlama barada ne türkmen häkimetleri ne de media terişdeler tarapyndan kelam agyz söz aýdylýar. Ýöne dollar söwdegärleri ýa-da gara bazardan dollar satyn alýan raýatlaryň onlarçasy bu gymmatlamanyň sebäplerini Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň daşary ýurtlardan harytlary import edýän telekeçilere manatlaryny dollara konvertasiýa edip bermeýändigi bilen düşündirýärler. Synçy Bugaýewiň sözüne görä, dollary gara bazardan satyn alýanlaryň köpüsi daşary ýurtlardan haryt getirýän firmalar bolup, şu aýdan başlap olary manady Merkezi Bankyň bahasyndan dollary öwrüp bermekden ýüze öwrüpdirler. Bu firmalaryň daşary ýurtlardan harytlary getirmäge ruhsat hatlary, litsenziýalary bolup, olar tenatçylar we telekeçiler birleşiginiň de agzasy bolup durýar. Şoň eýleriniň köpüsi boldyňa bir firma eýesi ýa-da tenatçylar we telekeçiler birleşiginiň agzasy bolmak bilen çäklenmän eýsen tenatçylar we telekeçiler birleşiginiň ýol başy orunlary eýleýänliklerini aýdýarlar. Şolary urlya garan firmalara minni işiniň juda ýatyk galmazlygy üçin isleselerem islemeselerem dollar näçe durýanym bolsa satyn alyp ýurdun daşyndan bir haryt getirmäge borçluyar. Dip Bugaýew firma eýlerine salgylanyp gürrüň berdi. Galy bersede telekeçiler konvertasiýanyň çäklendirilmegi netijesinde özleriniň gara bazarda dollary resmi kursyň bahasyndan tas 3-3,5 esse gymmada satyn alýandyklaryny ýatladyp, özleriniň daşary ýurtlardan getirjek inlik harytlarynyň bahasynyň hem öňküsünden gymmat boljakdygyny aýdýarlar. Ýatlap geçsek, geçen hepdeniň ahirinde Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň daşary ýurtdan harytlary import edýän telekeçilere manatlaryny dollara konvertasiýa edip bermeginde bökdönçlikleriň ýüze çykyp başlandygy dogrusynda maglumatlar peýda boldy. Ýatlap geçsek, 2016-njy ýylyň ýanwaryndan Türkmenistanda dollaryň resmi sowdasynyň towtudylmagy bilen bankdan konvertasiýa edip bolýan ýa-da öz hasabyňdan alyp bolýan daşary ýurt valutasyna, şeýle-de Western Union we MoneyGram arkaly daşary ýurda uğradyp bolýan puluň möçörüne, import bilen meşgullanýan telekeçileriň Merkezi Bank arkaly manady dollara öwürmek düzgünlerine ençeme tapgyr çäklendirmek girdilipdi. Bu ýagdaý ýurtda valutanyň 2, ýagny döwlet we gara bazar kurslarynyň emele gelmegine getirip, häzirki wagtda gara bazarda dollaryň bahasynyň gymmatlamagy dowam edýär. Döwlet kursunda bolsa 1 Amerikan dollary 3 manat 50 teňe möçöründe saklanyp galýar.